Biziň obamyzda bu gurrun köp wagt bäri aýdylýar. Garalar hem gurrun berýärdi. Indi bolsa biz hem gurrun berýäris. Kim nädip eşitse şeý diýip aýdýar. Diýýärler bu zat ören öň bolupdyr. Şol wagtlar telefon ýokdy. Adamlar awtologdan köp at bilen gezýärdiler. Şonda biziň obamyzda bir adam ýaşaýardy. Ady Asan eken. Bir gece ol goňşy obadan öýüne dolanyp gelýärmiş. Köne ýadap garran ata minen. Aralyk uzak takminan 20 kilometr bardy. Gece ýeli bar. Şagyldyr möjekleriň sesi eşdilýärdi. Düzde bir ýerde onuň aty duýdansız ýykylyp ölýär. Asan biraz durupdyr, ak çekipdir, gynanyp, hoşlaşyp, ýoluny piýada dowam etdiripdir. Başga çaresi hem ýokdy. Uzak wagtlap ýöräpdir. Soň bir ýeki duran agaç görýär. Şol agacyň aşagynda oturup dinç alyp arkasyna agaja diýräp uklap galýar. Soňky gurrungyna görä şondan soň hakykada uzak başlapdyr. Ol bir ýanda duran ýany bolup duýýar. Oýanýar, erkek adam, boyu beýik, gara giyimli, yüzü görünen ok, sesi bolsa topragyň astyndan gelýän ýany sowukdy. Ol, "Sen näme üçin şu ýerde uklap ýatyrsyň?" diýip soraýar. Asan aýdypdyr, at ölüpdir, özüniň ýadandygyny, şonuň üçin azyjyk dinç almak islendigini aýdýar. Onda nätanç adam aýdýar, "Ýör, men saňa ýol görkezjek" diýip ony ýygynyň alyp gitýär. Asan hem izine düşüpdir, sessizlikde ýörýärler. Nätanç adam bir sözem aýtmaýar, çalt ýöräp barýar, göýe ýoluny anyk bilýän ýany. Asan hem bir zatlaryň düýbünden tersdigini duýýar, emma ýene de ýöremegini dowam etdirýär. Az wagt geçenden soň olar bir oduň başyna barýarlar. Alaw ýokary göterilýär, ýalyn oýnaýar. Oduň töwereginde bolsa geň mahluklar otyr. Adam däl, başga bir zat. Ählisiniň gözleri ýalpyldaýar, ýüzleri döwük. Başka dünýeden gelen ýany. Şonda nätanç adam izine ölýär we özü hem şolaryň birini ölýär. Gözleri ýaktylanýar, ýüzüni keşpi çalşýar we şol pursatda Asan ýagdaýyň nähili agyrdygyny düşünýär. Ol şol ýerden basym gaçýar, güýjüniň baryndan ylgaýar. Arka tarapdan bir zatlaryň izine düşendigini eşitýär. Tutuş topar ýaly. Olaryň biri Asana ýetipdir, eýninden kakýar. Şol pursatda Asan hem huşundan gidýär. Gözüni açanda ýene oduň başynda bolýar. Ol mahluklar onuň daşynda otyr, gözüne seredýärler, maskara edip gülýärler. Asan bolsa aglamaga başlaýar. Ilki zordan doga okap başlaýar, soň sesini beýgeltýär, towa bilen ýalvarýar. Şonda bir mahluk ýok bolýar. Soň ikincisi, üçüncüsi, ahirinde diňe ot galýar. Soňra ol hem ötýär. Irden bir çopan onu tapýar. Asan daş ýaly bolup oturýar. Bir zatlar pışırdap aýtýar. Ony öýüne kidýärler. Bir näçe gün hiç kimi tanamaýar. Soň ýuwaş-ýuwaşdan özüne gelýär we başyndan geçenlerini gurrun berýär. Şondan soň ol başga birine öwrilýär. Dım ýan, gamgyn, ýöne öňkü Asan indi ýokdy. 2-3 aýdan soň bolsa dünýeden ötýär. Kesel ýok, ýöne ysgynsyz, halsyz ýagdaýda. Adamlar aýdýar, gören zady sebäpli ol mundan soň özüne gelmedi. Şondan bäri şol ýoldan hiç kim, esasen hem akşamlaryna şol agacyň ýanyndan hiç kim geçmeýär. Agaç hem hinizem şol ýerde dur.